YouTube üssü dinleyiciler, akli Türkmen halkımıza, yurdun içindeki, daşındaki yaşayan akli Türkmen halkımıza Kanada'dan köp salam. Şuun 23. noyabr 2021 yıl. Şuunki çıkışımı yetirmek bilen men hükümet yolbaşı sumokları üzerine. Birazırak akılınıza aylanın hükümet yolbaşçıları. Yine men geçen gepleşiklerimde de aydık geçen şunları baş olmasa göre lästi. Biz onu katı düşünüyoruz. O zatlardan biz uğralyaz. Şol sebeptenim şu YouTube'un üstünden men öz halkımıza, Türkmen halkımıza, biz öz halkımızı, yurdumuzu söyleyenimizi, yurdumuzu hasta beter görüyenimizi size getirecek olan. Bu zatları demek bilen dünyadaki bolup geçen her bir kıyınçılıklar yurdun içinde de var, dışında da var, hem yerde var. Yönü edil Türkmenistan hükümeti, Türkmenistan'a dolandırıcılar var. Şolar yalı adamlar barka Türkmenistan bu gidişine ise o yolu varmayacağını bilyen. Bir zade düşünün o hükümet yoldaşları. Türkmenistan yaşlar bolmasa ullokan mazarçılık deyip men mıdamada aydık geçen, yadık geçen tesmirlemde. Beydip öz halkını közemen. Ol oturanayın goppama adam ol. Ol onunla yani o futbol oynuyorsun gördü var o. Ronaldo yalsaydı nemetcek ol ya ol. No, fint görgecek ol ya. Olur ya adamda da fint var mı? On kellesi boş adam ol. Dine sol neymi para diyorlar sol özünü men edip gören adam. Ol başta ol arkitektor oldu, sonra atıcı oldu, sürücü oldu, at çapar oldu, attan ama at revolüsyon edip yıkıp koyuyor sen o. Var diye attan çıkarma. Ol yankını Ahmet bir yankı Sancar vakasında Sancar oğlunun hareketi yapmalı. Siz gaytam adırak birazcık kellenizi aylap halk için, gelecek yaşlar için birazcık bir hareket edin o. Ne için bidip öz halkınızı, öz Türkmen halkınızı, öz eliniz bilen kırıp atıyorsunuz. Olur türmelerden çıkarıp. SSR dövründe yoktu şeyde sanlı köp adamlar türmedi. Yani köp adamlar türmedi. Onlar nehil olup çık ya. Onlar türmeden kesedli olup çık ya. Tuberkuloz olup çık ya. O tuberkuloz becerilenim Mar şehrinin Azot Davudu'nun kaptanına. Et nazывается Царство мертвых. Birazcık kelleniz aylan o. Kaptanın akılar. Size neyme gerek? Siz neymiş onu şeydip arşa kaldıran bir Berdi Muhammed'i. Beytmen ara eğilip var. Hasan ve görüptük bir Türkmen'i. Şeydip eğilip gül verip eline uşap. Başka da adam ettiğiniz sırtını dine bir sırtını züpürün yoksa. Doğru kıyınçılık var. Hem yerde de var. Yönü yine doğru Türkmenistan'da da bir Oğuzatlarım aytmalı ne obyektler vuruluyor, ulu obyektler vuruluyor. Şu zatları dine bir aşavatta vurmalılar. Başka vilayetlerde de vurmalı. Doğru otellerde de insan var ya. Yönü sol alınıp varlayan işte kontrollük yok. Kontrollük yoğunun sebebim ben yine kaytalava etken baş olması görürler. Siz niyelik var yalnız o. Siz tupuyu var yalnız. Tupuyu var yalnız. Size ne mi gerek kaptanın akıllar? Şu Berdi Muhammedov'dan bir peydalanacak olup şu vuryağınız kiyseniz de vuryağınız niçesi bir peyda ertir oğudan nefesten çıkacağınızı bileniz o gayet. Bilyeniz yönü bilseniz hem şunu şere onu ediyeniz şey. Ay onun üstü veren bu zatları biz yaparız deyip. Yok. Böyle zatlar inni olup bilmez.
ol güýjen niye güýde sanasılar diye. Şo sebäpden gadryly dinleýijiler, sizin dikkatiňize ýetirýän biz häzir aklimiz jem bolup bir demde hereket etsek bulan durjak galasy ýok. Etjek zady ýok, absolutno. Şoňa düşünýärdim. Ey hökümet ýolbaşçylary, beýdip yaranjaňlyk oňa atlaňyzy goýuňa. Türkmenistany häzir bilýäňizmi kim gerek? Türkmenistana Gaýgysyz Atabaýew, Nederbay Aytakow, Cüneyt Han, Ediz Han, Şaja Batyr ýaly mert ýigitler gerek. O ýigitlerim bar olur dasta del. Indi şu zatları diýmek bilen wapşe häzirki bir ýagdaýa düşünüp da hökümet ýolbaşçylary gaýtam türmeleň gapysyny açmaly. Bütün Türkmenistany türmäge urdular, ýollaryňyzy açyň. O daşa ýurtda okuyan, ýaşayan oglan gyzlanmaz, doganlanmaz, bajylanmaz hemme şol aňryk bark gaýdyp bilsinler. Enatalaryny, dogan garyndaşlaryny görmäne mümkinçilik döredin. İş yerini köpeldin ýurtda. Owozluk pudowyny galdyryň. Owozluk pudowyny galdyrmak üçin odaly bilen suw üçünçiligi gerekdir. Suw üçünçiligi wapşe utordar Türkmenistanda. Diňe bir şol bar suwlary şo Aşgabaty bedejek bolup, Aşgabatyň töweregini bedejek bolup algap ýörsiňiz. Niçesi bir pulaw. Ine häzir ine Orsetde ine Şaygo ministr obrony ýanky 5 sany şäher açak bolup ýör. Ödem gözeňine tutulýa şol şäherleň biri geljekki Orsiýanyň paýtagty bolmagy mümkin diýilýär. Aw bizde bir ullokan yerlerimiz bara. Gelin hemme zady gözeňine tutup owozluk pudowyny, malaçylyk gözeňine tutup kiçirägem bolsa bir şäherleri gurup o taýda öňürtü bilen guranyň bilen diňe bir guranyň peýdasy ýok. Suw üçünçiligini edip bilmeseň. Sebäbi biziň türkmenlerimiz daýhançylyk bilen önübösen. Daýhançylygy gowurýar türkmen halkymyz. Şo sebäpden öz halkyňyzyň kekirdeginden eliňiz bilen basmaň. Wyjdan galmandyr sizde o. Absolutno wyjdan galmandyr. Ol beýdip ýanky opozisiýaň içindenem, özüni opozisiýa diýen sumokluň içindenem öz adamlaryňy şeýdip goýýaňyz da bir topar oglanyň janyny kast edýäňiz. Başga bitirýän işiňiz ýok sizin. Şo sebäpden ýurt ýolbaşçylary sizden soraw bolar, şo zatlary bilip goýun. Şo zatlary bilip goýun, ol şugun kiýsäme 1 milyon urdum diýip ertir ýaýnap ýaşamarsyňyz. Şonu bilip goýun. Dinläňiz üçin köp sag bolun, geljekki duşuklar üçin.